Salam dostlar, göz akgolunda men size Türkmenistan işleýän VPN. E, bu VPN-iň ady Online VPN. Dostlar, bu VPN Play Marketde we Play Marketden hem alyp bilersiňiz, Imodan ugrat diýseňiz hem ugradaryn. VPN-imize gireliň. Dostlar, bu VPN-imiziň ýurduny Awstraliýada goýsak gowy işleýär. Işletip göreliň. Dostlar görşüňiz ýaly işledi. Nitro ýer göreliň açýamy. Dostlar görşüňiz ýaly dosty. Kanala geçelim. Dostlar sag boluň 170 podpisçik bolupdyr. 200-e ýetelim. Instagram ýer görelim Instagram işletýämka. Nasıl bolsun diýen Instagram hem işletdi. Tasarnyk video meçenler sag boluň.